Herkese selam. Bu videomuzda onlinegdb.com hakkında görmek düşün. OnlineGDB näme? Bu yerde IDE programming diller için yani Internet Development Environment. Biz mesela diyelim Python'da kod yazacak olsak PyCharm kurnamalı bolyas kompüterimize ya da Java için Java'nın öz IDE'lerini beylekiler ýaly. Mesela C++ zatlar Windows onlarda zatda problem etmek kynrak biraz kelle ağrısı var. Yani bu zatlaryň hemmesinden en goýusy diňe bir fan website ulansak, mesela men diýer Python'am şonda ýazaýyn, C'nim, C++, Java'm hemmesini şonda ýazaýyn. Kompüterime goşmaça ýerem tutmasyn, RAM-imden emmi, mesela kompüterimi ýuwaşlatmasyn. Diňe Google Chrome'a gireň, mesela browserdan bir fan website'dan akdysyny ýazaýyn. Näde bilip bilerim? Ine online GDB şoň üçin gerek. Näle zat görelim. Gelsek. Näme diýdik? onlinegdb.com link Python'da doğru kanalına. Girýäs. Şöyle giremizde näme diýär? Ene şu ýerde command edip ýaz goýarlar. Näme diýeni, ene nämeler üçin bar diýär? C, C++, Python, PHP, Ruby zatlar üçin bar diýär. Bu ýere gelýäs IDE-de dur. Biz şu wagt ýa-ni Internet Development Environment'da kod ýazjak ýerimiz. Mesela bizim ýazan kodumuzy işledýäs. Näme diýär? Choose language diýär. Ene şu ýerden dil saýlamaly, haýsy dilde ýazjak bolýas. Hatta şonu biraz yakınlaştıralım. Şu yere. Bir ayıptay bu. Ne şu yerde? Ne var? C, C++, görünüşler var. Java, Python var, PHP var, C Sharp, Visual Basic, HTML, Ruby, Perl, Pascal, Python ve beyleki diller görüşüne geldi. Mesela diyelim ben Python'a geleyim. Python'a gelen gönü bunu näme geçe? Python moduna geçe. Näme etdi? Kodumu işletdi. Ne şu yerde? Aşağıda terminalda Hello World çıktı. Ama başka rahat info demek bilen. Mesela şunu görelim kıskaça. Yani normal editor'da edip bilen datalamı şu yerden hem edip bilen. Mesela şuları yana etsek. Şunu görsek. İşleyeceğiz. Mesela input'u alya. Input'u alıp etçe işlem. Özü buyurun işinizi et berýär. Şular yani dürüldürlerde şu yerden haýsy dil gerek bolsa saýlaýaňyz. Şoňa görä ýazyp bilýär. Meselem C zat üçin beýleki zatlarda kösem bermeňize gerek ýok. Gönüllü şu ýerde C'nin koduny ýazyp bilýär. Näme C'ye geçdi bu. Ýetgetsem. Ondan daşar muňa bir ýerde sign up etseňiz, azap bolsaňyz, öz proýektiniňizi zatlaryny save edip bilýäňiz. Başga näme bar? Learn programming diýär. Yine bir yerde tutoriallar var. Öğrenmek için C ve C++ için. Mesela näme var? C++ for beginners diye. Yine şular yani tema gidiyor. While looplar hakda näme diýeni düşündirýär. Bir kısa kod bilen görkezýär. Meselemler bilen. Yine şular yani özüň tutoriallar var. Programming questions diye. Yine şu yerde durul soralara ýazylan jogaplar zatlar var. Blog görnüşinde. Şoňa meňdeşik diye. Yine soralar diýär. Mesela C++ hakda soralar soýulan pointerler zatlar. Mesela birisine gir görsek, ene şular yani soragyny aýdýar, aşagda mesela berkim jogabyny ýazýar. Şular yani bolup biler diýip öz pikirini Stack Overflow meňdeşik bir zat. Umumyň şular yani bir website'ın içinde onlar çödüli ansatlyk bilen işledip ýazyp bilýäs. Ýöne elbetde bu has çylşymly proýektler üçin dogry bolmandylar. Başlangyçda öwrenjek bolýanlar üçin, meselem C öwrenip başlajaklar, şundan başlasa ýa-da Python'dan, yani bir dil başlayan wagtymyz şu website-y ulanıp bileriz. Ansat işleýär.